Oý janam, oý janam. Uý. Ady näme? Akbaý, Akbaý. Niräň güjügi? Lebabyň güjügi üýtgeşik bolaýýar. Ne üýtgeşik zat görkezeýin size. Ada Gutlyýewiň taýýarlan ady. Ada kaka baýraklar gutly bolsun. Höwri köp bolsun. Şu günki at çapyşygyň baş baýragynyň eýesi 30 müň Amerikan dollary. Nesip etsin. Gutly bolsun Şa serpaýyň jigim. Ýene kän sowgatlar al, bomy? Öwez aga baýramlar gutly bolsun. Baýraklar, şa serpaýlaram gutly bolsun.